Egin-baş geýip, dehret kylyp bolandan soňam başga egin-baş geýip, namaz okujak bolanda başga egin-baş geýip, deşşüge gitjek bolanda başga egin-baş geýip, pygamberimiziň etýän işi däl bi. Buňa was-was bolmak gerek däl. Başardygyňyzdan raýat etmeli, syçrany bilende asyl müşgili ýokdur. Elimizi ýuwýas, goşara çeli agzymyzy çaýkaýas. Agzymyzy çaýkamyzda Agzymyz araza bolsa, gündiz bolsa gargara etmeli däl, bärräkden çaýkamaly. Emma agşam bolsa arazaý, ýa başga wagt bolsa agzymyz bekli däl bolsa gargara edip çaýkaýlyň. Agzymyz suwa hak-tup, hak-tup, hak-tup etsek sünnetimiz bitmeýär. Agzyňy gowja etseň aňyrsy bilen çaýkaň, ýagşy gargara edip çaýkaň. Burnumyzy ýuwamyzda-da, ýöne burnuň daşyny ýuwmaly däl. Burnuň daşyny ýüzüňi ýuwaňda ýuwulýar. Sag eli bilen pygambarymyz burnuna suw alýarmyşdyk, mübärek burna çep eli bilen-de arassalaýarmyşdyk. Iň behterin ýoly şu. Sag elimiz bilen suw almaly, çep elimiz bilen-de burnumyzy arassalamalydyrys. Agzymyzy ýuwamyzda miswak sünnetdir. Miswak senneti bolsun, miswak sünneti bolsa baryndan gowy. Hiý bolmasa eliňiz çekdäň galyň, hiý bolmasa bir bir parçajyk allaň goýuň, şony çekip galyň. Sünnet ýerine ýetsin. Ýüzümiz ýuwamyzda, ýüz ýuwmaň hatdy, saç bitýän ýerinden, saç hala bar bolsun, hala ýok bolsun, saç bitýän ýerinden tä gulaga çeli, bu gulakdan bu gulaga çeli, saç bitýän ýerinden eňeginiň etegine çeli. Şu arany tekmil ýuwmaly, ýöne ýuwup durkak gözlemizi beter gaty ýymmaly däl, ýa ertir bilen turmakda, ýa howa sowuk, ýa gyzgyn her näme bolanda, gözleri beter gaty ýymsaň, şaýat gözleň arasyna suw ýetmesin. O hem dähretimizi tekmil bolmasyn, aslynda täret bolmaýar o suratda suw ýetmese. Ol Dünýe boýunça terahumy çeşm diýe gözagyry ýörite bir dert bar, musulmanlaryň köpüsinde ýok diýýär şe dert näme, güne dört-bäş gezek ýüzlerini ýuwup otylar, gözleriniň döwregini arassalap otylar. Bes, ýüzümizi ýuwamyzda gözleri beter gaty ýymmaýlyň. Birde Bir el bilen suw alýas, şony ýüzümize şarsylladyp urmaly däl. Gowja diýip akydyp, o hem bir eliň bilen-de ýuwsaň bolar, hemme aňrysyny-bärsini iki eliň bilen-de ýuwsaň bolar. Ýöne suw alaňda şarsylladyp ýüzüňe urmaly däldir. El ýuwamyzda, tirsek diýýär türkmen, tirsegi-de ýuwmaly. El ýuwamyzda tirsek bilen bile ýuwmaly. Birde bir mesele bar, kän dostlar el ýuwaňda suwy şeýle etek almaly, bir toparly ýok, suwy şeýlek urmaly diýýär. El ýuwmaň tertibi, bir el bilen şeýle suw alyp şeýle akytýas, şu suwy aýlabermeli, ýagşyja. Aňryk, bärik, aňryk, bärik aýlamaly. Ol bir suw iki, şu meseläk düşüneýliň. Suw şeýle ştak akyp gaýdandan soňram yzyna aýlamak dogry däl diýip eşidýäs biz ahunlardan. Bi näme onda? Ýok, bil aýdylýany şeýle suw alsaň, ştadanda suw aksa, etekdäki akyp baran suwy alyp gaýta ýuwmak dogry däl. Emme eliňdäki suwuň özüni aňryk-bärik aýlap çyk-gowy ýuwmalydyr. Bir wagtda elde erk adam bolup kümüşden ýüzük bar bolsa, ýa zenanlaň elindäki gyzyldan kümüşden ýüzük bar bolsa, ýüzük-de gysyp duran bolsa, dar bolsa, ýüzügi gymyldatmak parzdyr. Emme ýüzük ozal lak oýnap duran bolsa, onda ony oýnamak sünnet. Muhim mesele. Bir wagt gusulda bolsun, dähretde bolsun, elde ýüzük bar bolsa, şony oýnatmak sünnet, eger giň lak bolup duran bolsa, dar sykyp duran bolsa, onda ýüzügi oýnatmak farzdyr. Kelläni mesh edemizde, bir bölüşigi görseneň. Barmaklaň bilen kelläni mesh etýäň. Bir iki barmak, türkmen süýen barmak diýýär, muňa-da başan barmak. Bir iki barmagy degirmeýäs. Bir barmak, süýen barmak gulagyň içini arassalamaly, başan barmak gulagyň daşyny arassalamaly. Ýiresi galdy degmedi. Aýaň arkasy galdy. Munda boýnuňa mesh etýäň. Nahat owadan tertip, nahat goýulyşy bir arassalyk. Bir üç barmagyň aýaň bilen kelle, bir iki barmagy saklaýaň, süýen barmak gulagyň içi, başan barmak gulagyň daşy, arkasy galdy-da arassaja bolup. Munda boýnuňa. Boýna mesh etmeli, näinki bokurdagyň üstüne mesh etmeli. Bir toparly şeýtýär, ýok etmäň ony. Ýa külli mesh etmäň, mesh etjek bolsaňyz boýna mesh ediň. Ondan soňra aýak ýuwamyzda, aýak ýuwmada, el ýuwmada, ýüz ýuwmada sakgal aralanmaly. Barmaklaň aralary aralanmaly. Aýak barmaklaň aralary-da aralanmaly. Ýagşyja hapa bolsa aýyrmadan çürim, suw bolsa ýetmeden çürim. Emma aýagynyň çişi bar bolsa, ýa özi semiz adam bolsa, suwda barmagyň zereri ýok bolsa, onda barmaklaryny aralamak parz, hökmän aralamaly. Barmaklaň aralary gury galsa, onda dähretinden dähret bolmaz. We aýagyny aralanda, aýagyny ýuwanda çep eli bilen ýuwmaly. Bir wagt eli bilen suw akytýan bolsa, sag eli bilen aýagyna suw akydyp çep eli bilen ýuwmaly. Ýok, şir bolsa, duş bolsa, aýagyny suwuň etegine oklaýan bolsa, suwuň eteginde saklaýan bolsa, çep eli bilen ýuwmaly. Bir taksymaty görüň-de. Dinimiziň özi aýtýan, sag el agza gelýär, sag el bilen nahar iýilýär, sag el bilen Kurany Kerim tutulýar. Aýak diýeniňde köplenç hapa bolaýgan bolýar. Ol sag el bilen aýak ýuwma diýýär. Ýuwanyň menende muşkili ýoka. Ýöne ýuwmasaň edep tekmil ýerine ýetirmekdir. Köplerçe hapa bolsa, istinja bolsa, aýak ýuwma bolsa, burun arassalama bolsa çep el, emma arassa zatlar nahar iýmek, Kurany Kerim tutmak arassa zatly bolsa sag eldir. Bir-de elimizi ýuwamyzda, ýüzümizi ýuwamyzda, aýagymyzy ýuwamyzda üç gezek ýuwmaly. Nagadar bir gowy zat. Iki ýuwsaň-a arassalyk boljak däl. Dört-bäş diýseň-de suw israf boljak. Bir toparla diýýär, bir mahal duş bar diýýär, ýa şir akwaty diýýär. Onda-da üç gezeklik gerekmi? Gerek! Üç gezeklik diýmeseň, bir dagyga durmaly diýjekmi? Bäş gezek durmaly diýjekmi? Bir sagat durmaly diýjekmi? Onda musulmanlary was-was eder ahym ol. Üç gezek ýuwýaň, sünnetim-ä bitdi, parzym-a bitdi diýip bir hyýalyň rahat bolýar. Ondan beýläk näme işiň bolsa ediber. Suwuň eteginde, duşuň eteginde, şiriň eteginde. Üçi sünneti raýat ediň, ýerine ýetir. Ýene-de üç ýuwmakda. Meselen, el ýuwjak bolýas. Ýa aýak. El ýuwamyzda şeýle suw akytyp, şeýle suw akytyp, şeýle suw akytyp, üçülenji gezek elimizi aýlasak, bi sünnet bitmedi. Beýtmäýli. Bir gezek suw alyp, elimizi ýagşyja aýlaýlyň. Ýene bir gezek suw alyp, elimizi ýagşyja aýlaýlyň. Ýene bir gezek suw alyp, elimizi ýagşyja aýlaýlyň. Pygamberimiziň öz etýäni şol. Emma ele suw alyp, suw alyp, suw alyp, indi ahyrynda ýuwsaň, muňa bir gezek ýuwmak diýýärler. Muňa üç gezek ýuwmak diýmeýärler. Raýat edeýliň. Bir-de aýak ýuwamyzda, aklyňa belli zat, mütäessifana, uly millet raýat edenak. Şiriň başynda aýak ýuwup otyr. Köwşi-de gapdalynda. Şi köwüşde deşşüýe gitýär, hamama gitýär, haýýatda bar, depelenýär belli zat. Bu aýtýan zadym was-wasçylyk däl. Ýa was-was bolamaýlyň. Eýni bir hakykat gürrüň. Köwüş bar gapdalynda ýa aýagynda. Aýagyny ýuwýar, aýagyny ýuwup bolanda, aýagyny köwşüne salýar. Tamam boldy-da, gaýdybermeli-dä indi. Indi näme etýär? Aýagyny köwşi bilen bile şiriň etegine salýar. Nämä gerek şi? Näme diýip köwşüň üstündäki hapany aýagymyza dökýäs? Tekrar edeýin. Aýak ýuwýas, köwşüge ýakany gaýdybermeli. Köwşüň içi arassa ki, aýagy ýuwup, köwşüň içine salyp, indi köwüş bilen aýagyny şiriň etegine bir şeýle-şeýle salyşdyrýar. Beýtmäliň, köwşüň üstündäki hapa aýaga deger-dä. Beter köwşi ýuwmany höwes etýän bolsak, aýagy saklap, özbaşyna köwşi ýuwaýlyň. Ýene bir mesele. Bir wagtda dehret kylyp bolakana saçyny kuta etýär. Aýak gaýta mesh etmelimi? Dehret kylyp bolakana dyrnaklaryny alýar. Aýak gaýta elini ýuwmalymy?